праздник! С днем кайфуй! Hemme zat ine şu apanyň birte zwonogy bilen başlandy. Salam aleýkim doganlarym we dostlarym videonyň başynda aýdanym tek hemme zat bir zvonokda ine şu e, Maý apanyň bir zwonogy bilen başlady. Maý apa zvonit etdi Sami ülke İstanbulda meniň düýenem bar. Çok seviyorum уважать edemen dedi bunun doğulan günü. Bunu çok güzel bir şekilde pozdravit edeli ama gül elti bereli, tort elteli bir sürpriz edeli dedi. Menem tamam dedim bu işi boynuma aldım. En güzel bir şekilde yapmaya çalıştık. Hazır sizlerin bir minutluk e, bir video görkezemem. Şu bir minutluk videonu en az bir 5 kişi uğraştı bunu yapmak için. E, buradan bana kömeğe destek veren ve benim iş arkadaşlarıma ve ekibime buradan teşekkür etmek istiyorum. Hemmenizlere Malatya ребята, от души boldy. Спасибо вам большое. Ine videonu koyaman görüňler sizlerden hem bir kätde haýyş bu bir büyük emek. Maýapanyň e, haýyşy boýunça edilen sürpriz Raýapaya. Buradan Nargiz apaya, Rayapaya, Mayapaya ve ve Nastyapa'ya iyi eğlenceler. Sizi çok seviyorum. Yorumlarda обязательно yazınlar. Sevdiğinizler mi yok mu nasıl olmuş? Teşekkür ederim. А у кого сегодня праздник? С днем рождения! С днем рождения, Кайфуй! с днем рождения, Кайфуй! Сегодня будет туса, сегодня я напьюся Желаем от души покорения вершин Эй, сегодня же праздник, тащите все на стол Салатик, тортик, мортик, давай танцуй, пошел И хоп, эй, ла-ла-лей, вместе все так веселей Еще, эй, ла-ла-лей, не старей, но будь мудрей.